Şu gün Gülzada doganjygymyzyň doglan güni. Ýaşyň uzyn bolsun. Sag bol. Allajan görjegiň gowluk bolsun. Ine şu taýda gelen sowgatlar bar diýýär Gülzada. Gülzada. Eger mümkin bolsa el çarpyp kabul et. Ine Bilbil doganjygymyz Türkiýe ilinde işläp ýör. Ine, şulam şoň adyndan sowgat. Gutly bolsun. Muny göterbilmeýin ýa. Ine, mamaşyň ine. Rustan ejeke, gel. Ine käbämiz. Janyň sag bolsun. Biziň aramyzda janyň sag bolsun Allajan. Şu gyzlaň bagtyna guwanyp ýaşa. Ine, ejekeme goýberilen sowgatlaram uly höwes bilen gowşuraly. Hany, berekella. El çarpýar, el çarpýar adamlar, el çarpýar. Gutly bolsun. Bilbiljanyň ugradan sowgatlary ine, türkden. Ýa diýle, işläp ýör. Ine, ejeke. Gülzada ejeke ýaşyňyz uzyn bolsun. Geljekde talyp bolup ýetişgaýsyňyz. Ine sowgat häzir açýas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Doglanyň gowalaýdy. Doglanyň gowalaýdy. Ýaşyň uzyn bolsun doganjygym, ömrüň bolsun Allajan şu Owadanlygyň ýaly dünýäňem, durmuşyňam owadan bolsun. Araňyzda-da şeýtdirip ejemjanym bolsun diýip, ýaňajygyndan bir ogşap, owadan sözler. Akym bilen joraň adyndan. Ýaşyň uzyn bolsun. Ine, berekella. Söz aýtsa, sözüni aýt. Ejekämjan ýaşyň uzyn bolsun, görjegiň gowulyk bolsun. Görjegiň gowy bolsun. Şul owadanlygyň ýalam durmuşyň owadan bolsun. Ömrüň bolsun. Berekella ony näme diňe aýdym saz bilen bu günki toýumyzy dowam edýäs. Komediýa show Happy birthday İyi ki doğdun S dnем рождения Doglan günüň bilen Happy birthday İyi ki doğdun S dnем рождения Doglan günüň bilen. Kimiň doglan güni belli däl her kim owadan her kim bärde her kim täze tans öwrenip gelen ýaly özüçe goşulýar saza käbiri şeýdip käbiri beýdip gelmedik öýde otyr oda geýnip storislere düşýär şeýdip storislere kellä geýdik boldy toýdan galmajak uly birden rusgat aldy işden ol oturan gaýdasy gelenok toýa giren duranok ýerinde birem o nädip beýle gürrüň ber gelmedige içi ýansyn saňa kyn däl Ony oňarýaň sen gep gybat howuz bolsa arkalygna ýüzýäň sen wow. Gutlaly doglan günni gutlaly hey gutlaly üýşüp çaşyp gutlaly. Kimiň doglan günaý bu gün? Tapawudy ýok oýna. Happy birthday iyi ki doğdun s dnем рождения Doglan günüň bilen Happy birthday iyi ki doğdun s dnем рождения Doglan günüň bilen. Gel, goşul ýa-da tomaşa et Öýe ir giden oňa puşman eder Bize geň galýar kesekiler Toý edende şeýdäýýä biziňkiler Toýuň şowhuny myhmana bagly Gowy aýdymça-da bagly Bilen bilýä toýy çaýkamaly Soň köp wagt ýadyňdan çykmaz ýaly Hemişe ýaş, hemişe sagdyn, hemişe owadan bol hasam Bu gün ine gutlaýas täze ýaşyň Dostlar, joralar üýşüp, çaşyp. Gutlaly, doglan günni gutlaly, heý, gutlaly, üýşüp çaşyp gutlaly. Kimiň doglan günaý bu gün? Tapawudy ýok oýna. Happy birthday.